بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Gelene karşı çık bolsa mecalın, yaxşı tutavırgın niyetin pälin, dünya devranında açık tut elin, dünya senden geçer, devran eglenmez. Bir dünya kavgadır, bir kalmağaldır. Kimi bir haber, kimi alha alır. Yigitler, bir dünya şuna temsallar, barq uran asmanda baran eglenmez. Yigitler, bir dünya şuna temsallar, barq uran asmanda baran eglenmez diye Mahtumul İşan. Hormatly başımızın täji ostatlar, yüzleri nurli, diller dogali, hazdadele, yürekleri nuru iman bilen yalfıllap duran yigit dostlarım, Hudaý tebarek ve taala evimizde beýleki ýurtlarda eşitip duran ýaş dostlar, Hudaý tebarek ve taala hemmeňiziň etýän taatlaňyz, ibadatlaňyz, din ýoluna çekýän zähmetleňiz, Allahyň dergahyna galdyrýan elleňiz etýän hayır dogalaryňyz eşeriňiz için, diniňiz, dünýäňiz için Allah baryňyzdan kabul etsin inşallah. Hudaý taala jan saglygy, emniyeti, parahatçylygy, nygmat bolşulygy başymyzdan ayırmasın. Mahtumul İşan ýang bir bölekde nagat awadan aýtdy, bir forsatleň gadyryny bilmeli. Yigitler bir dünýä şuňa temsallar. Ey yigitler, ýaşlar, dünýä şuňa meňdeşdir ha. Barq uran asmanda baran eglenmez. Yıldırım urya, bir rado barq bolya, göň güfürdiye, ýyndan da bir ýagyn gelýä, ol eglenmeýe, geçýä gitýä. Omrumyz we forsatymyz de şon ýaly basym geçip barýandyr ha. Hudaý taala şu oturşuklardan bizler ayırmasın inşallah. Hudaý taala dini jeleselere bereket berip, aýtýan eşdiýärlerden kabul edip, aýtýan eşdiýärliň din dünýäsine awatlykdan ayırmasın inşallah. İkinci jelesemiz Seyyiduna Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer ibn Hattab'ın siretinin içinde ikinci jelese. Geçen jelesede enesi atasını Hazreti Ömer'in bir az tanıttırıptık. Ol Hazreti Ömer ki Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın hakkında aýtdy: "Ya ibnel Hattab, والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان سالكا فجا قط إلا سلك فجا غير فجك." متفق عليه. Resulullah aleyhisselam ol Hazreti Ömer'in hakkında aýdypdyr: "Ey Hattab'ın oğlu Ömer" dipdir. "Canım ol Allah'ın eline bolan beýik Allah bilen ant içýän şeytan seni görenne sen gelýän ýoluňdan üýtgäkidan sen ýoluňdan aňryk geçýär. Şeytan ýoluny üýtgetýär seni görenne" dipdir. İmam Buhari, İmam Müslim'in rivayeti. Sen gelýän ýoluňdan şeytan ýoluny üýtgedip aňyrky ýoldan aňyrrakdan gitýär dipdir. "Innallaha wada'al hakka ala lisani Umar." Resulullah aleyhisselam İbn Majah rivayetinde Hudaý taala haky Hazreti Ömer'in diline goýdy dipdir. Hazreti Ömer diline hakkı kepleýätdi dipdir. Ya Resulullah aleyhisselam ol Hazreti Ömer ki Resulullah aleyhisselam hakkında aýdypdyr: "Innallaha baha bi ahli Arafa." Hudaý taala
Arafa günne, Arafa dağda Allah hemmeňize nesip etsin inşallah. Arafa dağdaky duran hacıdan sirin baran bendelerini Hudaý Taala iftihar etýär, periştelerini görýäňizmi men bendelemi ak parçak dolanakadany, il güllerinden daşa düşakadany, bir dağın üstüne duullo men rahmetime umidwar bolakadan duullo. Görýäňizmi şo bendelerimizi, nefsler bolsa da nefslerini dewip, hay heweslerini dewip, uzak yerlerden gelip men rahmetime umidwar bolup diýip, ehli Arafaň şodur şuna Hudaý Taala periştelere garşyn mubahat edip insanlaryň fazlyny periştelere aýtýar diýipdir Resulullah aleyhisselam. Emma ve baha bi Umar khassa rawahu at-Tabarani rahimahullah. Arafa dağdaky duran bendeleriniň şodur şuna Hudaý Taala fahyrlan perişteleriniň ýanyna iftihar edip aýtýan bolsa, Hazrat Ömer'in yeke özüne Hudaý Taala periştelerini mubahat edakadany, fahyrlanakadany şu Ömer'in özüne diýakadan Hudaý Taala iftihar etýär diýipdir. Nagat bolu koňurun mowzudan bir azazyk bir derslerini alyp gideýliň ýaş dostlar. Hudaý Taala perişteleriniň ýanyna, periştelerine garşyn bir tofor bendeler we Hudaý Taala şolary mubahat etýär, iftihar etýär. Öz bir salih bendelerini adam oglanlaryndan Hudaý Taala fahyrlanýar, Hudaý Taala iftihar etýär. İnsanlaryň fazlyny periştelerini Hudaý Taala etýär. Men bendelem görsenem, näzire men şolary nefslerin musallat etip koydum. Olaň wujudlaryna şähwetleri koydum. Olaň wujudlaryna hay hewesleri koydum. Olaň başlaryna şeytanyň goşullary bar. Yine şolaň mugabelini ol bendelem görsenem, şolary gawy bolup, güýçli bolup, himmetlerini galdyryp, nirde Allah agdalýa diýakadan gelip oturýarlar. Bir bendelem görsenem diýip Hudaý Taala mubahat etýär. Ey ýaş dostum, ştada oturanlarsa, nirde din oturuşýar, din agdalýar, dini Hudaý Taalaň dini agdalýan ýer diýakadan her gaýsyňyz bir ýerden gelliňiz, heftäň ortasynda gelliňiz. İşiňizden, güýjüňizden ýada bolup gelýäňiz. Şaýat öýde oturup şaýat bir çaý içmäni de adam yaramasyn. Emma din oturuşy diýakadany her ýerden gelipdirsiňiz. Siz bendelere Hudaý Taala fahyrlanmasa şu mahal kime Hudaý Taala fahyrlanjak? Hudaý şu tawfiqi berelligine şükür edeýliň. Hudaý Taala şu iftihary bize nesip edelligine şükür edeýliň. Başlamyzda okuýdyk Mahtumul Işandan bir bölegi. Bir dünýe gowgadyr, bir galmagallar. Kimi bir haberdir, kimi alha allar. Yigitler bir dünýe şuna temsallar, bark uran asmanyna baran eglenmez diye. Kim bir haber alha al, şu dünýäň hayahusynyň içinde bir halwete gelakadan Allah'ın dinini eşdeýlik gelýäňiz, Hudaý Taala fahyrlanýandyr. Şu Hudaý Taalaň beren tawfiqyna şükür edeýliň. Hudaý Taala mundan da köprek bersin ihlasymyzy, himmetimizi, güýjimizi. Hazreti Mevlana aýtýar-da: "Şode-i gulam-ı suret be misal butperestan. Şode-i gulam-ı suret be misal butperestan. To ço Yusufi velikin bederun nazar nedari" diye Hazreti Mevlana. Şode-i gulam-ı suret be misal butperestan. Fakat zahir vakilyen zamanı bolupdyr. Fakat zahir gözdelyen zamanı bolupdyr. Zahiri şiklenyen, zahir awadallanylyan zamanı bolupdyr. To ço Yusufi velikin bederun nazar nedari diye. Sen bir Yusuf yal yetigili, içine baksan sen içinde bir ruh ba, sen içinde Hudaýa bir aşık boljak yürek ba, içindeki Yusuf'un sen yitirip ýöň. Şu zamanada Yusuf'un yitirip ýören wagtynda Allah'ın dinini Yusuf'umuz tafaýyllyakadan gelipdirsiňiz, Allah hemmeňizden eserleňiz bilen bile inşallah razy bolsun. Hazreti Ukbet ibn Amir radıyallahu anh. Ukbet ibn Amir diýen sahaba, sesi beter awadan sahabamışdyk. Hazreti Ömer'in fazly barada, Hazreti Ömer'in fazileti barada aýtýar. Sesi beter awadan qari Qur'an okuyan Hazreti Ömer maňa käde wagt Qur'an okuýmaňa diýip
yanına Kur'an-ı Kerim'i okutturup Ukbet ibn Amir'den iştip Hazreti Ömer ağlayanmıştık. Şöyle Hazreti Ukbet ibn Amir aytye: "Semi'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul." Min Rasulullah aleyhisselam'den işittim. "Lev kana ba'di nebiyyun lekana Umar ibn al-Hattab." Eger menden soňra bir peýgamber gelmeli bolsatdy diýipdir Rasulullah aleyhisselam, ahyrky peýgamber. Emma menden soňra eger peýgamber gelmeli bolsatdy, hükmen Umar ibn Hattab bolardy diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Menden soňra bir peýgamber eger gelmeli bolsatdy, hükmen Umar ibn Hattab, şol Hazreti Ömer bolardy diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Muň üçin näki sirri? İnşallah wagt bolsa ahiragyna aýdar. Nubuwwet bilen Kur'an ikisi bir-birine ýakyn bir zat. Yani bir adam Rasulullah aleyhisselam nubuwweti we Kur'anna şoňa iňe. Nubuwwet bilen Kur'an çeşmesi bir yerden ýakyn. Hazreti Ömer nubuwweti ýok, Hazreti Ömer'iň peýgamberligi ýok. Emma peýgamberligi bolmasa-da Hazreti Ömer kän wagtda eyni Kur'anyň wahysi inmäke Hazreti Ömer şondan aýtýanmyşdy, Kur'anna şoňa görä inýän wagtlar bolýanmyşdy. Hazreti Ömer'de nubuwweti ýok, emma Kur'ana görä mutabyk bolaqydan Hazreti Ömer kän sözleri ittifaqatla düşüpdir inşallah forsat bolýandan ewde aýdar. Şo sebepli Rasulullah aleyhisselam Kur'an Hazreti Ömer'iň dili bilen keplenilýän bolansaň peýgamberligi ýok Ömer'iň. Eger şi menden soňra bir peýgamber gelmeli bolsatdy, Hazreti Ömer peýgamber bolardy. Şon Kur'an nubuwwet bilen ýakyn bolansaň Kur'an şoň diline görä inýe diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Hazreti Ömer'iň halqi huluqi sifatlerinden, ahlaklarından, öz şekl-i şemaillerinden bir jelesede inşallah görüň ederiz. Abdullah ibn Ömer, Hazreti Ömer'iň Abdullah diýen ogly. Ol aýtdy, Hazreti Abdullah ibn Ömer kişik wagtynda musulman bolanlaryň biri. Häzir hatda buluğa yetmäke Hazreti Ömer bilen Medine garşyn hicret eden sahaba Hazreti Abdullah ibn Ömer. Uhud jengiligi dilmeli bolanda sen häzir gişik diýakydany jengden ýyzyna gaýtarlyk göberdir. Kän hadisleri Rasulullah aleyhisselam'dan naql etýän Hazreti Abdullah ibn Ömer, Hazreti Ömer'iň ogly. Beter Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek eden sünnetlerini başardığından yerine yetirecek bolýan sahabamışdyk. Arada da baryan wagtynda yanında da sahabalar we birden Hazreti Abdullah ibn Ömer, Hazreti Ömer'iň ogly birden döwürüň özläpdir. Ýanykyle bir zat bolanmyka diýip mundan sorapdyrlar, näme birden döwürüň özledin? Hazreti Abdullah edipdir Hazreti Ömer'iň ogly. Näçe ýyl mundan ozal ştadan Rasulullah aleyhissalatu vesselam bilen geçip barýakem, Rasulullah aleyhisselam birden şeýtiraqydan gözledi, dogur ştad etdi, şunnada miňdäýin Rasulullah aleyhisselame diýaqydan gözledim diýipdir. Yani şijri Rasulullah aleyhisselami her afallarynda etýän işlerini miňdejek bolýan sahaba Hazreti Abdullah ibn Ömer, İbn Musayyib diýen tabiinlerden ulema-i tabiin Hazreti Ömer'iň ogly barada edipdir. "Lew şahidtu li ahadin annahu min ahlil cenneh la şahidtu li ibn Umar radiyallahu anhuma." Men bir adama cennet bilen şahit bolmaly bolsatdym, Hazreti Ömer'iň ogly Abdullah'a şu cenneti diýakdan şahadet bererdim diýipdir. Şizre bir arasda takwa Hazreti Ömer'iň ogly. Hatta şu wagtda tabiinler gurrun edipdirler. Hazreti Ömer'iň özü afdalmy, ýa-şi ogly şygat takwa, şygat Rasulullah aleyhisselame meňzeýe ogly atasyndan geçigilimi haýsy birsi şulan afdallyakydany şeýle gurrun edipdirler. Ama Hazreti Ömer öz wagtynda kän Hazreti Ömer'e meňzeýi sahabalar batdy. Emma İbn Ömer olardan kiçenrek bolansaň tabiinlaň esrine galansaň muňa nezir meňzeşi öz esrinde ýok etdi diýakydany aýdypdyrlar. Ştada bir nokta häzir Abdullah ibn Ömer'iň aýtýan gurrunyny inşallah edamasyna alyp gideriz. Hazreti Ömer'iň ogly Abdullah atasyndan afdalmy, afdallämi diýip gurrun edipdirler.
Hudaý Taala hemmeňize salih ewlatlary bersin. Hudaý Taala çağılaňyzy salih din söýür, Allah'ın dinin söyleyen namazhan bendelerden etsin inşallah. Ewlat diýäniň Ahmed ibn Sahl rahmetullahi aleyh ola edipdir. Ewlat diýäniň 3 form bolar. Sabiqun, lahiqun, mahiqun nipdir. Sabiq bolar, lahiq bolar, mahiq bolar dipdir. Sabiq diýen näme? Atasy ýagşy adam, gawa adam, atasyndan nady geçýä ogly. Muňa sabiq diýerler. Hazrat Abdulhayy al-Laknawi ýaly atasy alim adammışdyk, öz ustadymışdyk. Hindistanda bir alim geçýär. Abdulhayy al-Laknawi diýerler. Atasy Abdulhalim Abdulhayy al-Laknawi rahmetullahi aleyhin öz ustadyndanmışdyk. 9 ýaşynda Abdulhayy al-Laknawi Qur'any hefz edipdir. 40 ýaşapda dünýeden geçýär 300 hordeyi kitaplar ýazypdyr. 40 ýaşyň içinde 300 hordeyi kitaplary ýazýar. 40da ýaşaýa 9 ýaşyndaky ada Qur'any Kerimi hefz etdi. Elbetde atasy alim adam. Emma ogly mandegarrak bolupdyr. Abdulhayy al-Laknawi hemme ulamalar tanýar. Prolokon iftiharatdan bir wagt Abdulhayy al-Laknawi Bukhara gelipdir. Şo taýda Qoçmere dahun tagzir diýerler jergelan ýurdundan Allah rahmet etsin. Ol buzurglar bir-birine şo taýda sataşýarlar. İkisi Türkmeniň iftihary Qoçmere dahun tagzir, o taýdan da Hindistanyň iftihary Fahri Hindistan diýýärler Abdulhayy al-Laknawi iki alim. Şo taýda ikisi bir mubahese-i ilmi etýärler Qoçmere dahun tagzir bilen. Qoçmere dahun tagzir şaýat ozalla adyny eşdenlersiňiz 22 ýyllap Bukharada ilme yatan adam. 22 ýyllap Bukharada arada bir gelipdir obasyna. Atasy aýdypdyr mesçitdäki jemaatlardan men alim boldum diýäkadan Bukharadan geldi. Şondan soraň Qur'anyň her ýerinden açylsa tefsirini, manasyny berip biljekmi? Bir näçe adamlar bir ýerden sorapdyr, bir göreýin nipdir. Hazreti Qoçmere dahun tagzir Allah rahmet etsin. Bir göreýin nipdir. Atasyna aýdypdyr, oglum göreýin niýe? Şo taýda jogap berip bilmedi. Oglum yetmeýändir onda diýäkadan gaýtylap ýiberipdir. Şu Qur'anyň her ýerinden sorulsa jogap berip biljekkä bolsaň ýygyň öwrülme diýip ýiberipdir. Şo taýdaki Abdulhayy al-Laknawi bilen sataşýarlar, bir oturuşýarlar, mubahese-i ilmi etýärler. Muň üstünden muhtasarrak geçeýin. Kağız pul deslap çykyp ýören wagtymyşdyk. Şymalky kağız puluň deslap çykyp ýören wagty Abdulhayy al-Laknawi ozal bir fatwasy barmyşdyk. Bir ýöne bir kağız erzişi semeniyeti ýok, mundan zekat ýok diýip aýtýarmyşdyk. Qoçmere dahun tagzirde bir ýöne kağızlygyny gözleme, min aňyrsyna erzişiyeti, güýç ýatymyny. Munna zekat ba diýip şo taýda bir ba etýär. Abdulhayy al-Laknawi ýok edipdir. Hindistana dönüp ýyzyna gidenden soňra namy ýazyp ýiberipdir Qoçmere dahun tagzira. Sen aýtýanyň dogry, fakat kağızlygyny gözlemelle, oň arkasyna gudret ýatymyşdyk. Semeniyet erzişi we ondan zekat ba, menne tenkik öwrülim diýäkadan namy ýazyp ýiberipdir. Hazrat Abdulhayy al-Laknawi sabiq atasyndan nada mandegarrak bolup galýar. Ogul üç form bolýar. Sabiq atasy ýagşy adam, gawa adam we atasyndan ne geçýär. Emma lahiq ikilenji atasy bir ýagşy adam, gawa adam o da atasyndan geçmeýär, emma atasy ýaly bolup başarýar. Bir de bir gawda. Emma üçlenji mahiq diýilýär. Atasy bir ýagşy adam, atasy bir gawa adam, atasy bir obada belli, mahallede belli, bir gawa adam, awraýly adam, atly adam. Mudan mescitli bir arassalykda ýaşullyk etip ýören adam, emma ogly we atasynyň basan ýerine de degen akda. Atasynyň ada awraýy bilen oýnap ýören bolsa, muňa mahiq diýe kitapda. Ýaş dostlar, şu mahal, şu mowzuň içine bir girilmeli zat. Bir tofar täze ýetip barýan oglanlar we iman diýäniň ýa adam mu'minlik diýäniň adam imanly bolmaklygy faqat namaz bilen ibadet bilen şol adam imanly bolýar diýdigde ha. Raftar bilen, ahlak bilen imanyň muhim bir bagşlarynyň biri insanyň ahlagy, insanyň edebi. Ýaş dostlar,
Bir tofar täze ýetip barýan oglanlar we adam bir ýerden ne geçip barýarke özüňiz de kän eşdiýäňiz gulaklary bir biderek rekik bir sözle, biderek zatla, bir nezre hanawada, nezre atan oglanlary agzyndan bir biderek zatla çykýar. Adam geçip barýan wagtynda ýoldaşyň bilen geçip barýan bolsaň özüň ýere girýän da bir eşdeňde bir diýilýän zatlary. Häzir bir ýaş ýok agzyndan çykýan zaty, şu ýaşa ýetip öz deňduşlamyzdan eşdemizak inniki ýetip barýan oglanlar agzyndan bir dogurda çykanak. Ýanyňda ogluň bilen barýan bolsaň adamyň öz ýere girýär, ýoldaşyň bilen barýan bolsaň adamyň özü tonýar. Bir musulmanyň çagasy at avreyli enatan çagasy görseň atasynyň da bir avreýini alyp barýar, agzyndan çykýan zady hiç innen akda. Leysel mu'minu bit-ta'an welal la'an welal fahish welal badid dipdir Rasulullah aleyhisselam. Rawahu İmam Muslim rahimahullah. Musulman ýanyň, mu'min ýanyň haqiqi imany we adam tänezen molmor dipdir. Mydam bir tofar adamlar wadyra, ýanyna oturdyň, dilinden bir garanqylyk seçilýär, ýüreği da gysdyryp barýar da. Sen bir işi başlaýan da, sen bir ýagşyda etýän da, hay aňyrdan gelýär, dilinden bir garanqylyk seçýär, bir täne urýar. Sen şu ýüreğinde agzyňdan çykaryp barýar da. Musulman adam tänezen molmor dipdir Rasulullah aleyhisselam. Täne urup agzyndan kep kakdyryp adam oturandan oturmany gowurýar. Bir üýşmelege de barsaň şoba bolsa basymrak çykyp gidesin gelýär. Çyn mu'min adam şeýle bolmar dipdir Rasulullah aleyhisselam. Ne öz baýerinde halky sen özüňden ürküzip gorkuzyp ýörmek musulmançylykdan dädir. Leysel mu'minu bit-ta'an, ta'na uryan dädir haqiqi mu'min dipdir Rasulullah aleyhisselam. Welal la'an, lanet etýän, gargyşlap duran musulman eýle bolmar dipdir. İki keplese hay Allah vurmuş, hay Allah vuran seni. İki keplese laneti va gargyşy va. Musulman adam beýle bolmar. Ey ýaşuly, ejele, ýaşuly, atala. Ola korak adamlarda kän tafylýa. Ay kiçenrä oglanlar bir zat etse, hay bir Allah vuran bir zat ýok. Musulman adam lanet etýän bolmar diýär Rasulullah aleyhisselam. Welal fahish, ýaş dostlar, inniki ýetip barýan ýaş oglanlar. Musulman adam, haqiqi imanly adam fahiş bolmar, agzy fahişe bolmar. Hey halan zadyň diýip durmak, bir nezre adamyň ogulgyzy bolakydany, nezre adamyň ogly bolakydany agzyňdan her zatlar çykaryp durmak, ol imanyň alamatinden dädir diýär Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Ol mu'minli, musulmanly, nagat himmetli musulmanlyk geçipdir. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi büyük şagirdlerinden İmam Muhammed, İmam Ebu Yusuf diýilýär, İmam Muhammed rahmetullahi aleyh dünýeden wefat edenden soňra İmam Muhammedi bir diýişinde görüpdir. Faqilele Hazreti Muhammed, İmam Muhammed Şeybani kuddese sirrok aýdyp sorapdyr. Sen dünýeden ötdiň, janyň çykyp barýan ýagdaýda näzire bolla, azy bollamy, bildiňmi, näzire bolla ýagdaýyň diýip sorapdyrlar. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin şagirdi İmam Muhammed Şeybani rahmetullahi aleyh olay dipdir. Min bir meseleň üstüne oýlanşyp şu mesele fikredip bir meseleň çözjek bolup tutdum. Bir mukatebiň meselelerinden bir mesele fikredip şu meseleň çözeýin diýip duran wagtymda felem eş'ur bi huruji ruhi. Şu meselek men fikredip duruşyma ruhumyň näzire çykanyny, haçan çykanyny bilmän alypdyryn dipdi. Ey subhanallah. Yani bir meselege musulmanyň himmetleri näziremişdik. Bula nämen ýyzyna gayrat etýänmişdik. Inniki barýan ýaş oglanlar, ösüp barýan oglanlar hedeflemiz näzire bolupdyr. Bir mesele fikredip barışyma ruhumyň çykanyny, janymyň çykanyny bilmän alypdyryn diýe. İmam Muhammed rahmetullahi aleyh. Ey dinden sirim naga zähmetle çekilipdir. Mahtumul İşan aýtýarda, deriga din üçin ýokdur bir işim. Wah heyf diýipdir. Deriga din üçin ýokdur bir işim. Ömür edirlendi, agyrdyr işim diýe Mahtumul İşan.
Yaşlı olup barya, dinle süreyim, bulanağa zahmet çekiptir, can çıkıp barya ki, bir meselenin çözecek bolup duruşumu, bilmeyen alttırın, ruhum, canım, bedenimden çıkarlığın ne? Ya Müslümanın çağası, himmeti bir bihude zatlan izinde bolmalı. Yaş dostlu, täze yetip baryan oğlollu, sizden süreyim aydılya. Himmetiniz defeden mi olsun? İmam Şafii rahmetullahi aleyh, bir wagt İmam Ahmed ibn Hanbal'ın öýüne mihman bolupdyr bir gije. İmam Ahmed ibn Hanbal'ın de bir gije gazwamışdyk. Arasa ulamalar gawwaryan, öýlerine gelýän İmam Şafii'ň da adyny eşitip, şoňa hytmat edýilip ýören bir İmam Ahmed ibn Hanbal'ın bir gije gazwamışdyk. İmam Şafii öýlerine gelen wagtynda Ahmed ibn Hanbal'ın gyzy hytmat edip saçakda zatlar goýup, soňramda iki şeňrak bolansaň aňyrakdan gözläp durupdyr. Şi İmam Şafii'den bir zatlar öwreneýin ýakadany. İmam Şafii saçakda goýulan zatlardan gawydaqydan iýipdir, kärräk iýipdir. Gije bolupdyr, İmam Şafii ýatypdyr. İmam Ahmed'in gyzy intizary barmyşdy, gije turup İmam Şafii namaz okuýsyn, ibadet etsin. Munna görmändir. Oğum erti namaz bolanna İmam Şafii'nin gıragraktan gözläp duranna İmam Şafii gelakadan täze täzelemäni erti namaz da okuyupdyr. Yankı gyz atasyna aýdypdyr. Biz İmam Şafii diýip muň adyn şeýle eşdiýäs, bir şeýle alim adam diýip, faqih adam diýakadan eşdiýäs. Bir meger az ýemeklik edepden näme? Bir näme goýulsa iýdi. Gijände şo duruşna ýatdy, ne ibadet etdi bi? Ay bular da bar geçeýilipdir. Erti namazda bir täretsiz okuýmak boljakmy diýipdir. Täret kılman gelli okuýdy. İmam Ahmed alim adam bolansaň olay edipdir. Hökmen bir sırrı vardır, muň çözer sonnipdir. İmam Şafii'den sorapdyr. Şemen gyzym şeý diýär diýipdir. Muny açyklada ber. İmam Şafii aýdypdyr, "Ay sen ýaly adamyň esersine gelip saçagyna oturdum. Muna 100% bilýän hiç wagtda sen saçaňdaky zat haramdan nädir? Halaljak mallar, halal mally adama şefa diýerler. Şefa diýakadan iýdim" diýipdir İmam Şafii. "Sen saçaňda goýuljak zat haram adydyr" diýipdir. "O halal zatda şefa diýerler, şefa diýakadan muna iýdim. Gije düşökde men ibadet etmäne ýetişmedigimde şu kellämi goýdum. Bir halal haramdan bir näçe meseleleri ýadyma düşdi. Daňat diýençe 4 meseleni çözdüm" diýipdir. Erti namazda çellim diýipdir. Kur'an'dan, sünnetten, ayetlerden, edillelerden mutabık edip kıyas edakadani 4 tane halal haramdan fıkhi meseleni daňat diýençe çözdüm. Erti namazda gelip okuyanım men yatamak täretim bozular ya. Şu täret bilen gelip erti namazda okuydum diýipdir. Ey bu musulmanlaryň himmetler bula näzir adamlamışdyk. Gıyratlar nämeň üstüne daňat diýençe 4 meseleni çözdüm. Erti namazda da täretim bozulanak diýipdi. Kare huban ra gıyas az khud megir gerçe musavis der neveşten şiir diýdi Hazreti Mevlana. Ýagşy adamlaryň etýäni işin ay biz ýalymy kädip özümizde göre deňemäýliň. Şiir diýilenni arslan şiir de birdir. Adam ol içýän süýdi da şiir bolup ýazylýar. Emma bilen yer bilen göň aralarynda fark bar. İmam Şafii de şozure beýik adamlardan. Bilen himmetler näzirmişdik. Ýaş dostlar, täze ýetip barýan oglanlar, biraz himmetimizi artdyraýlyň. Musulman adam agzyndan çykýan zatlary bilmeliler. Ataň bir ýagşy adam, arasa adam. Sen ýaly agzyndan çykarmak, siz ýaly adamlara gelişýän bolsa, ataň iýizinden ýetjek bol. Ataň ýaly ýagşy adam boljak bol, ataňdan geçecek bol. Be her hal Hazreti Abdullah ibn Ömer gurrun edipdirler. Hazreti Ömer'den nada afdal bolmaly ýakadany. Şol Hazreti Abdullah ibn Ömer radıyallahu anh aýtýar: "Kana abi abyad." Men atam Hazreti Ömer'i vesfleýärdi. Atam abyad, ağa adam etdi. Ta'luhu humra. Bir ağa adam yüzüne qızıllykla yüze çykyp durýardy. Bir aqla bolýar, yüzüne bir qızılla görünüp durýar. Hazreti Ömer men atam şeýletdi diýakadan Hazreti Abdullah ibn Ömer ogly şeýle aýtdy. Ağa adam etdi, yüzünde bir qızıllyk çykyp durýardy. Özü heykelli, saçy dökülipdi Hazreti Ömer'in.
heykelle yürüyip baryan wagtynda eyni öz bir zada minip barya adamla da bir ýöne etekden yürüyip baryan ýalytdy. Adamla bilen bile barýaka Hazrat Ömer eyni yürüyip baryan adam ýalytdy. Hatta käde wagtda bolýa elini ata degirmäni bökakadan atyň üstüne minýätdi. Hazrat Ömer sizre heykellemişdik. Elini bilen tutmany şo duruşna atyň üstüne bökakadany minýätdi. Ýürüýänne de beter çakkan ýürüýätdi. Hazrat Abdullah şuna aýtdy. Hazrat Ömer'in bir azajyk zatlarından, sifatlerinden ve kana qalila zihki. Hazrat Ömer az gülýätdi. La yumazihu ahadan. Hiç bir adam bilen şuhy etmeýärdi. Bir sengin adam etdi. Gülmeye, şuhysi ýok, bir sengin adam. Hazrat Ömer öýde şol gatlygy bilen meşhur da. Odul käneşýäňiz Hazrat Ömer bir senginligi bilen, salabeti bilen, gatlyk bilen Hazrat Ömer ma'ruf. Hatta jahiliyetde de şeýle, soňra musulman bolanda da Hazrat Ömer sözüre gatlyk bilen ma'ruf. Bir hakın mugabiline Hazret Ömer radıyallahu anh gaty durýanmışdyk. Ýogsam bärde öz eçersi bilen Hazret Ömerden aňyrda ýymşak adam ýok. Hazret Ömer gaty diýäni, gaharjaň diýäni, haşerrek diýilýäni, hak bilen batyla gezek galanyny Hazret Ömer gaty durýanmışdyk. Arada bir gün bir munafyklaň biri bir Yahudi bilen bir zadyň üstüne dawasy bolýar. Ol menki diye, o da menki diye, munafık diyeni zahiren özün musulman edip, batinen kafir da. Yani Resulullah Aleyhisselam'a inanman yören. Yahudi da Hazreti Musa'nın yerine düşüp yörerler. İkisi davalı olýarlar. Bula ikisi davan çözdürmeyene kime gitmeli? Yahudi aýdypdyr, Ebul Qasim'e gideyli, Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem. Inanmasak da edaletine inanýas, dogry kesjek adam şo dipdir. Emma ol munafık ol aýdypdyr, Ka'b ibn Eşref diýen bir Yahudi barmyşdyk, reşwe alakadan eýem hukmy üýtgüdük göwerýän adammışdyk o. O bir sebaty ýok adam. Ýanky munafyk da diýen bolmaly, şo Ka'b ibn Eşref'e gideyli, aý oňa bir zat çyk berakadan öl peýdasyny hukm etdirjek da. Hulasa bilen kız çekeleşýärler, munafyk da razy bolýar Yahudi bilen Resulullah aleyhissalama gelýärler. Şu biziň aramyzda şu dawa bolup diýip Resulullah aleyhissalama hukm etleýärler. Resulullah aleyhissalam de hukmy kesipdir, ýanky Yahudiň peýdasyna. Hakda şoňkymyşdyk özde. O munafyk da Resulullah aleyhissalama gelesi gelmeýärligi hak Yahudi bilen bolansaň öz geljekkä bolup ol Ka'b ibn Eşref'e ilerleýän gewilli bolýan. Gelýärler Resulullah aleyhisselam haka wara Yahudiňki bidiýakydan kesýär. Aýanky munafyk da daşary çykandan soňra ýene gurrun taýyp başlapdyr. Be bolmady ki, be nahak bolly, naadylana bolly, be beýle bolmaly. Ol Yahudi aýtdyr, "Inni kime gitjeksen?" diýipdir. Onu Ömer'e gideýilipdir. Ha, bolýa Ömer'e gitsen ýör o da bir adyl adam ýör Hazret Ömer'e garşy gaýtýärler. Hazret Ömer radıyallahu anh gelakadan şeýle aýdypdyrlar. Biziň aramyzda dawa bolly, biz Resulullah'a Ebul Qasim'e olan etiqatlary şeýle Ebul Qasim'e barıp biz hukm kestirdik diye Yahudi. Hukm kesilenden soňra bir ýene gurrun çykardy. Şol Ebul Qasim Muhammed'in kesen hukmuna razy bolman ýene gurrun tapduşy diýipdir. Ol Yahudi Hazret Ömer aýtdy. Şu munafyk ýene gurrun tapýar diýakadan aýtdy. Hazret Ömer aýtdyr, "Ekezalik dogry aýtýarmyşy" diýipdir. Sen Resulullah aleyhissalama barıp hukm kestirip ýene de maňa gelliňmi, dogry aýtýarmy diýipdir. O munafyk da hawa diýipdir, "Aý men naidalaty gördüm, saňa garşy gaýtdyk" diýipdir. Hazret Ömer aýtdyr, "Mekanekuma, jaýyňyzda bir duruň" diýipdir, "Bolýa" diýipdir. "Jaýyňyzda bir duruň" diýakadan Hazret Ömer eçerik diýipdir. Şondan gyljyny Hazret Ömer alakadany gelişini ýanky munafygyň başyny, kellesini alypdyr gyljy bilen. Hakeza aqzi beyne men lem yarda bi qadaillahi ve qadai rasulih. Men şizre hukmetýän Resulullah'ın beren hukmyny razy bolmayan adamyň hukmy jezasy şu diýakadan Hazret Ömer'in kellesini alypdyr. Resulullah'ın hukmyny razy bolmayan adamyň kellesi gerişlerine agyr gelýär diýakadan kellesini alypdyr. Hazret Ömer gatylyk bilen hakyň mugabiline gaty durýanmışdyk. Imma İbn Sa'd rahmetullahi aleyh Et-Tabaqatul Kubra diýen kitabyny getirýär.
şol gatlyk bilen ma'ruf bolýan Hazrat Ömer faqat hakyň mugabiline gaty durýar. Kana Ömer radiyallahu anh layyinan fi muamalatihi ma'a ailatihi we zawjatihi. Hazrat Ömer öz içerisini berhordy, beter ýumşak adammışdyk. Beter rahmlimişdik zinanalarına, oglanlaryna, beter hamra hoş berhort bolup hiç wagtda olara gaharlanyp köplemeýärdi diýär Hazrat Ömer. Ol gatlygy daşarda hak bilen batylyň mugabiline eserik edip galanyny adam hoş berhort bolmalylar. Daşarda işiň oňmaýa, bazaryň bolmanlar biri bilen bir dergiri bolupdyr, biri bilen äsabyň hurt bolupdyr. Daşardaky gurrun daşarda galmaly. Eserik gelenden soňra adam güler ýüzülje, muhabbetilje. Rasulullah aleyhisselam'ın ahlaky şe. Daşarda her jere Rasulullah aleyhisselam'ın muşkili bolsa, narahatisi bolsa, eserik gelimi güler ýüzlü bolakadan gelýärmişdi. Daşardaky bolýan gaharyny içerde eseriňe boşatmaýaş dostum. Daşardaky boşadyp bilmedik adamyň üstündäki gurrunlary getirip oglanjyklaryň üstüne boşatmaýaş dostum. Daşarda bir zada içiň ýanýa, daşarda bir zada gaharyň gelýär, onu şu daşarda goý, eserik getirme. Hazrat Ömer bir ulukon misal daşarda gaharjan bolmaklygy bilen esersinde mehraban, ýumşak adammışdyk. İzdivaç diýäniň, nikah diýäniň bir bereketdir. Ol bereketi saklamak gerek. Gaharlaň daşarda bolsun, eseriňi ýumşaklyk bilen sakla. Bir bereket da nikah diýäni. Hazrat Ömer aýdypdyr: "Ajibtu liman ibtagal gina bi gayri nikah." Min angalyan bir topar oglalla wa diýipdir. Aýşy bir baýlygy isleýärle, bir serweti, bir daraýyny isleýärle, bir dünýesini artdyrjak bolýarly, özlerde nikah giymeýärle, izdivaç etmeýärle, onda bereket bolmaýar diýipdir. Izdivaç etseň, ay men häzir işdadım teýýärde. Izdivaç nikah özü bilen bereketi getirýär. Men angalyan şolary diýipdir. Nikah etmeýän bereket gözleýärler. Nikah özünde bereket badyr ýaş dostlar. Türkmenleň bir aýtýan zady wada, bir şey izdivaç mowzusyna bir gireyli. İnşallah Hazrat Ömer'in gurrunun şada goýars. Şun içindäki bir hanawadagy meseleler bir azasyk gurruny inşallah açyp dersleri bilen bile Hazrat Ömer'in gurrunyny edamasyny geljek jelesede aýdar. Könel aýtýarda atyň betin är waglar, atyň betin är waglar, äriň betin ýar waglar diýe köneli. Atyň betin är waglar, bir atla wada bir bet bolup, wurnup, böküp, öwünden gelýän gafyp, ardyndan gelýän defip duran, emme şon bir gamçy bilen bir är bar ýa, şon bir rahmet ýa, şon bir ýola getirýär, şon bir seýitliýe, bejerýär da. Şon ýaly bir topar oglalla we olady izdivaç edenden soňra, nikah edenden soňra atyň betin är waglar, äriň betin ýar waglar diýe köneli. O da soňra baglanýar bir gawy özü bir sengin bolýar, bir hanawadaty bilen, eşersi bilen ewünçäk gezip bilen ýoldaşlaryndan tawulşýar, hi eşersi bilen bolýar. Şol oglan utýar da. Şu eşersi bilen muhabbetli bolakadan gelýän şol utýar. Emma şi nikah barada Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, nikah bir bereketi bilen gelýär diýdik. Ýaş dostlar täze izdivaç etjekler, täze nikah etjekler. Ken bir toy wagtyna, toýdan ewünçä ýa toy tutan wagtyňyzda bir ken israfly bolýar. Mutassifany bizim toýlarymyzda da ken bir israfly edilýär, bir gayri zaruri zatlar, tezinatdan sirem ýa ol toy tutuljak mekanlardan sirem ýa bir mutafawit boljak, has boljak diýakydany ken bir israfly, hazineli, bija hazineli bolýar. Hedefi asli nikahdan ol aradan ýitýä gitýär. Adam dergir faqat şu zadyň hazinesini tapjak bolup. Meger nikahdan hedef näme? Rasulullah aleyhisselam'ın sünnetini bitirmek, bir aileler, bir hanawadalar döretmek, Allah diýen hanawadalar döretmekmi? Ýa bir mahafeller tutmak, mutafawit bolmak, has bolmak, näçe wagtlap halk gurrun edip geçsin diýmek. Hedef unudulýar. Bir bija, israfla, gayri zaruri zatla bolýar. Şolardan çekinjek bolmaly. Nikah bereketi bilen nidik da Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy. İmam Ahmed'in rivayetinde
inne a'zamen nikahi bereketen eyseruhu meuneten. İnki bereketilce bolýan nikah tekellüfati gayri zaruri zatları, qiyinçylyklary az bolýan nikah dipdir Resulullah aleyhisselam. Neçe sadır azık bolsa, neçe bir ýeňirräjik tamam edilse, şol bereketli bolýan nikah şo dipdir Resulullah aleyhisselam. Gelin bolýan dogonna öýle, gelin bolýan aýal dogonna öýlenýän dost, ey gel zindigini başlaýly, bir deslapky zatlamyz başlamana bolsa bolar, bir ýeňirräk tutayly. Sen eseriňe eziyet berme, men enatama eziyet bermeýli. Bir ýeňirräk formasyny tutsak, bereketi bolsa bolýa diýmek şol bereketli bolýandyr. Bir olakon bir muhim zatlaň birisi. Ya ýene de izdivac edilenden soňra inni bir aramyzda öýlenen hanawadaty ba ýaş dostlar. Hazreti Sufyan Thawri rahmetullahi aleyh aýtýar, Sufyan Thawri diýen olakon bir alimlerden, evliyalardan Thawri diýilýäni bir wagt mescide, halwat wagtynda mescidde adam ýokka Hazreti Sufyan Thawri sol aýagy bilen mescidden giripdir da. Bir ses eşdipdir. Ya Thawr diýipdir. Ey öküz nädir gelýän? Bi hormatlygy, bi edepli gadakydan, hi sol aýak bilen Allahyň öýüne giýirlermi diýäkidan bir ses gelipdir. Hazreti Sufyan Thawri şondan meýlek maňa şo Thawry lagap beriň diýipdir. Meni insan eden, meni edepli eden şo ses maňa Thawr diýip gygyrdy. Maňa endem meýlek Sufyan Thawri diýäkidan aýdyň diýip öz gawar ýemişdik. Hazreti Sufyan Thawri aýdypdyr. Men tezawwaja faqad rakibal bahr. Haýsy bir adam izdivac etdi, jüftlennimi? Eýni derýa giren ýaldyr şo diýipdir. Toy etdiňmi, izdivac etdiňmi, bir benden gyýdyn amanat edip öýüňe getirdiňmi? Eýni derýa giren ýaldyrsың diýipdir. Nagat awadan misal derýa bir syhylly walaqadan durmaýa, mowşle gelýä, oýnak gitýä, beýlek wurnýa, içinde taýmyllada her ýeri wurnup barýa, zindigiň bir syhylly bolmar. Zindigiň hemişe bala paýyny bolar, etek ýokarsy bolar, zindigiňde däwaly bolar, zindigiňde gürrüňle bolar. Halkda gününüp ýaşap ýör, ey o da gününüp ýaşap ýör. Bize dinmedik sıdatlardan diýme. Her kimin başynda bazat abi. Resulullah aleyhisselam'ın eçerisinde bağmıştık. Resulullah aleyhisselam'ın öz mübarek eçerisinde bolýanmışdyk. Hanawadagy gürrüňle bir azajyk aňyr otur, bär otur, bir entek bir gürrüňle bolýar. Ay halkda gönenip ýör, biz de şi näçe ýyl bolu dinmedik sıdatlardan her kimin eçerisinde bazat be. Eýni derýa giren ýaldyrsың diýipdir. Derýa girende näme dersiň? Derýa bilen mugabelet bolýarmy? Ýok, razy bolup oturmaly bolýar. Her gürrüňle bolsa da razy bol, geçde göber. Innep durmaly, her gürrüňe sen jabap tapjak bolsaň, içerde oglanlaňma. Sen hanawadaňda muhabbet bolup dursa bir entek gürrüňleri innep durmalydyr, ýaş dostlar. Maktumul İşan nagat awadan aýtýar. Mert oldur ki bolsa göňlü rahimli. Mert oldur ki bolsa göňlü rahimli. Göwresi giňerek özü fehmli diýe Maktumul İşan. Göwren giň tut, fikrin giň aç. Entek bir gürrüň sebepli narahat edip oglonlaňy burnundan alyp durmaly da adam. Mert oldur ki bolsa göňlü rahimli, göwresi giňerek özü fehmli. Aýtenşi hemişe bir gürrüň boljak bolsa, adam bir aňyrsyna fikredamalla. Şol öýdäki sen gününi az etjek bolýan zenanaň şuna bir azajyk fikret. Sen çağajyklaň enesi bolupdy, şo hamrak ejesi bolupdy. Sen çağajyklaň saklapdy. Sen çağajyklaňy şondan başga kişi şon ýaly rahimli bolakadan saklap ýörmer. Sen çağajyklaňa hamrak enesi bolupdy şo. Sen öýde ajatjak bolýanyň çağajyklaň ejete bolupdy. Sen aşpazyň bolup, saňa bişir düşür edip hytmat edipdi şo. Hasan selim sen özüň etmeli. Ýagşylyklary görmeli hemişe. Sen bişir düşürüňe saňa hytmatyna edipdi şo. Sen ýoldaşyň bolupdy, sen gaýgyňda, sen gamyňda saňa şerike bolupdy şo. Sen öýüň mudiriyet edip öýüňe saklapdy şo sen ýok wagtynda. Erti bilen turaňda sen aw tawyň çekip duran ýene şo bolupdy dämi? Sen ýüzüňiň aw taw edip dursaň da, gaharlanyp dursaň da giýje gelende ýene şo biçare çekipdi dämi?
Sen barlyň bilen oňuşup, sen ýokluň bilen oňuşup döwdämi? Adam bir azajyk gewresin giňden tutmalydyr oham. Adam bir azajyk gürrüňle bolanda bir zatlar geçirmeli. Odalla bir aýdypdyk, Abdurrahman ahun tagfir müderrisi Kuddise sirruh. İki nefer däwaly bolup gelipdir da tagfiriň ýanyna. Bula tagfirde bir jaýly adammışdyk. Bula näme diýse, bulan kefini jaýlyk bilen gulak astyram bolmaly tagfir. Ay ahun näde şuň öz şeýle bolansaň biz de şeýitdik da. Dogurdur diýen bolmaly tagfir. O kepleýe oňada dogurdur. Hi fagat dogurdur. Bir keplese de muňa da şo, o keplese de muňa da şo. Ay wagt geçipdir. Elteje ahir aňyrdan zidamanyrda bilen bolup duruşyna bir mezenne de bir ýerden kiň kesmedi. Hay hajahun näetdiň men bir ýerini kessam bilen näetiripdiň men uzoldup diýen elteje. Fakir jaýly adam oňa wakakydan senki de dogurdur diýen oňa. Adam bir içerde bir näçe zatlary aýşa dogurdur, bolýa dogurdur. Adam bir giň bolmaly izdiwaj edenden soňra ýaş dostlar aýşa tagsyryň ýoly beter gawşa. Ay näme bolsa dogurdur. Kahar gelipdi bolýa dogurdur. Şeysen hemişe gawlyk bolýa. Indi munna aýdylly arada bir dostlaryň biri aýtdy, "Ay hajahunjan eliň ağrıman, ol mun bir gaw gürrüň aýdyp dursyň" diýe. Ay näme aýtdyň ki? Şu zinanyla bar edi da gaw aýdyp dursyň ha diýe. Şon bir gaw eşitdirdim ha öýdäkik diýe. Ay muny eşitsen gaw senden sinem aýdyp durady bir biriňe de muny aýdylany her kim dersin almaly. Ha görýän mazahun saňa aýdyp duha de, ey ýaş dostum. Ya ayallogon ha görýän bu gürrüňle senden sinem aýdylyp duda. Ayallogonla da raýat etmeli. Muny ýan dostlardan sinem aýtdyk. Ayallogonla da raýat etmeli. Öz adamsyndan sinem hormatlar yıkıp, ya o biçäreň için ýakyp, en atas barada her zatlar diýip, o da bir raýat etmeli zatlary bar. Senne äriň mugabiline, adamyň mugabiline senne geçimli bol. Her şu zatlar aýdylyp duka adamyňa özüň köklek goýakydan gelen wagtynda görýän mazahun senden sinem aýdypdy. Ýok, sen de raýat etmeli zadyň. Eserin saklajak bolsaň, Qur'an-ı Kerimde näme diýip erheleýe zawj diýe. Şuma bir taý köwüş bilen adam ýörüp bilermi? Ýörüp bolmaýada. Zindegini, eçerini, oğul gyzyny bir hanawadan taklajak bolsaň, zawj diýdi, jüft diýdi. İki tarapda deň bolmaly, iki tarapda deň gözeşli bolmaly. İki tarapda deň Hudaýa bendegisine bir-biriniň hakyny, hormatyny deň ýörýmeli. İmam Şafii rahmetullahi aleyh aýdypdyr da: "Semi'tu ba'da ashabina mimmen atiqu bih." Eýş ynanýan ýoldaşlarymdan diýipdir İmam Şafii ha. Ynanýan ýoldaşlarymdan yalan alajak adamlar diýipdir. Şolardan eşitdim. Ola näme diýdiler? Aýşy toy etdim, izdiwaj etdim. Arassalygym saklaýyn, dinim hevsedeýin ýakydan izdiwaj etdim. Hay bir zinana düşdi, ne bir hormat bilýe, ne bir edep bilýe, ne bir adamsyny bilýe, ne bir adamyga ehtiram bilýe, ne bir gaýny bilýe, ne bir gaýnata bilýe. Mene dinim hevsedeýin ýakydan izdiwaj etdim, nikah etdim. Emme onu alamdan soňra öz dinimde gitdi, takwalygymda gitdi. Enem pahirde şıň ýyzyna ýanyp, mydam onuň meniň ýanyna işi gıybet boldy. Gaýtam enemiň da takwalyg dinine ekitdi. Hem saýylym da şıň elinden din many, ola da her ýerek barsaly şıň ýyzyndan işler gıybet boldy. Öze bir dinim gitdi. Enemiň de dini gitdi takwalygy, hem saýylymy da gaýtam oda goýdum diýip aýtdy diýe. Adam bir özü adamsynyň muhabbeti, adamsynyň gowni, Hudaýyň bir usuly şo bilen ýöremelidir. Mu'min musulman ayalla golla. Emme Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın gurrüňini inşallah gelecek jelesede edamasyny aýdar. Hazreti Ömer radıyallahu anh gatylyk bilen ma'rufmuşdyk. Emme ol haşmi, ol gahary hak bilen batylyň arasynda. Hazreti Ömer içerisine gezek galanna beter ýumşak mehrebanmuşdyk. İnşallah gelecek jelesede Hazreti Ömer'in Kur'an bilen mutabyk bolýany, soňra İslam dini bilen bir müddet zet bolýarlygy, ondan soňra özü İslama ýüreginiň heweslenýärligini geljek jelesede hyzmatyňyza ýetirer. Ötelleň ruhsat bolar ýaly eçerde daşarda döwrekde fezai mejazyda gulak asan dostlar we olaň da dünýeden öteller bardyr. Olaň hakynda bir elhem üç ihlas okuýakydany doga edersin inşallah okuýberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر
به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.